Salam ediz watandaşlar, sagurun oturanmasaňyz bagtdan paýly türkmen ilimide rowaşlyklaň, üstünlükleň ýar bolmagyny arzu edýäs. Biz bagty ýar zamanynda ýaşadýan hormatly prezidentimiziň jany sag, ömür uzak tutumly işler hemişe rowaç bolsun. Şeýle ýaşy arzulary bilen mihmançylykda atly gepleşigimiziň täze sanyny seretmäge çagarýar. Mehriban watandaşlar, elbette ýaşy adamlar hemişe ýagşylykda, gowgulyk häsiýetde, öz kärini, zähmetini berilmegi bilen, awraýly zähmet çekýän ýerine joşgunly zähmetiniň netijesi bilen tanalýar. Biziň mihmançylyga gelen maşgalamyzyň her bir agzasy öz kärini çyn ýürekden söýýärler. Mehriban watandaşlar, biz gepleşigimiziň şu gedekki sanyna belli ýazyjy, dramaturg Halipa mugallim kömek Kulüýewiň agzybir döwletli hojalygyna maşgalasynyň arasynda mihmançylykda Halipa ýazyjy häzirki wagtda Türkmen Döwlet Medeniýet Institutyna zähmet çekýär. Taliplara, ýaş zehinlere özüne bar bolan bilimni geçirýär. Kömek mugallim, hoş gördük. Şol kunna bizi mihmançylykda kabul etdiňiz. Ýyly mehri bilen köp sag bolsun aýdýar. Hoş gelipsiňiz hem. Sag bolun. Tuğala mene şu bir saçak başında maşgala agzalaryňyz bar. Mehirlice körpejeler bar. Bular siziň artyklaryňyz bolmaly, he? Mümkin bolsa maşgala agzalaryňyza, ýakynlaryňyza özüňiz tanış etseňiz. Ondan sonra ýakymda söhbet edýär. Biz üçin diýsen gyzykly siziň dörejiliginiz barada görüň etmek, maşgalaňyz barada görüň etmek. 40 ýyl bärin ýani ýoluşum şu giden maşgalany, hojalygy deň çekip gelýän genejeňiz gözel. Ondan sağ tarapdan başlasam bu joş ulja aktymyz bolýa. Ejemjan ejemiň adyny goýduk. Ogul bar, bu ejemiň ady. Onuň maşgalada näme diýip ýüzlenýär? Mene ejem diýen beýlekler, ejes diýä, o aňyrda oturan maral gaýdymyz häzirki wagtda Türkmen Döwlet Saadiyet ve Dolunruş Institutu'nun bakım utarıp gelýär hep bolsa maranyň gyýjaşy bagty artygymyz mene artyk bagtyk diýen muňa Hersine öz borçlu atdak ýaňyz. Näme ýazyjy bolsaň ol atlar tapmaklyk kynama düşýänler. Her eserden alıştyryp bolýar, odan atlar. Ay geliştirip näme? Näme kiziklik wagty atibati diýen bolýardym. Ay garaşaýdyp şäherine jüýje diýen bolýar. Uly oglum Murat berdi, telekaçylyk bilen meşgul. Näçe çağaňyz bar, kömek mugallim? 5, 3 goýy, 2 ogul, 2 oglum, ikisine öýle işletdik. Tuwala Olar siziň ýanyňyzda ýaşaýarmy? Ýanymyzda, ýanymyzda gahrman arkadaşymyz sag bolsun, bir şuňalak bir oňat yerlerden şeýle bir giň jaýlardan bize sowgat berdi. Ne ustayda bize näçe hojalyk bolsaň berdi, ýerleşde boljak. Beýleki gyzlaryňyz näme kär edýärler? Olaram telekaçylyk edýänem bar. Körpe gyzymyz Cennet Türkmen Döwlet Medeniýet Institutyny tamamlap, sunuwat ugrundan Türkmenistanyň baş drama teatrynda zähmet çekýär, işläpýär, oňa şeýlere. Hawa biz o gyzyňyzy tanaýas, biz bilen ýyllyqdaşrak okudy. Şeýlem, hawa. Her bir durmuşda öz ornuny, ýerini tapyp işleşýärler. Iki tane gelinimiz bar, tuwalama el aýaky. Onun şumat bärik gelmäge çekini birak, aňyrdan jyklap ýören bir ýene bir aktyjamyz bar, häzir gelerim. Ol hat körpeje. Ol hat körperäzik, aktyklak in körpeje däş ol. Aysultan diýerler ona. Maşgala diýilen şuňal adamyň bir esasy dayanjy, goňjy. Başgalam diýämi? Sen galan da. Hawa. Kömek mugallim, mümkin bolsa aýsaňyz şu maşgalada birek birige düşünşmeklik, alalaşyklyk barada aýsaňyz. Ol hukman turwastan gerekdir. Şu maşgalan bir agzybirligi, ol düşünşmek birinji ornaky meselelerin zatlaryň biride. Sebäbi ilkinji nowatda maşgalanyň şu düýbüni tutan adamdan eneň ataň görülmesine ýerýärde çağılar. Baştan agzybirlik bolsa, şoňalak bir özara düşünşip şeýle ýaşalýan bolsa, çağılarym şoňa görä, ululýarlar şoňa görä ýaşaýarlar-da. Indi siz çağılaryňyzda nähil maslahatlar berýäňiz häzirki döwürde? Çağılara näme? İlkinji nowatda bir şu öz
bir yurduňa, watanyňa bir hormatly prezidentimize wepaly bolmakda ilkinji nowatda ol her bir raýatyň borjy da bar. Soňam näme durmuşda bir her kimiň öz ýoly bolýar-da, şonu ýöne tapmak gerekdir. Onun Yani yol tapmak barada. Siz öz Ha. yoluňyzy haçan tapdyňyz diýip bilýär. ay Ýa şu uğra bolan sevgi haçan döräpdi. ilkä bir sadanda bolmakga höwesem bardy, arzum bardy, ola bolmady. Näme sady Gurany erketmekdi? Ay ne dutar salasym berýär. Iki sany bagsy daýmy barda. Biri bagsy onuň bir sotorakda bir tanalýan bagsy birim oňa sadanda zatman öňde zanyňda bolmasa bolmaýar da daýyndan peýda ýok da. Mümkin bolsa aýsaň dogduk mekanyňyz nere kömek bolýar? Dogduk mekanymyň ha lewagym bir gözel ýerleriniň birine dogulmak nesip edipdir. Saýat etrawynyň esli geňeşligine bir nazar agan bir diýanady bar da, şu adamyň diýe çağlykdan soň daşyny gurşap alan tebigat diýe oň häsiýetine de siňýär diýe, dörejliginde geçýär diýe, onuň fiziklikden bir bolsa bolmasa goşgujuklar, zatlar ýazyp ne şeýdip başladyk. Eýdem ne şeýtdi de kıssa ýazdy. Kıssamy soň dramaturgiýa, kino, teatra ýazdy. Ha, oňarypsyň muny. Inim sen tanamadymla. Ha, ol alam sağa bara. Owo? Şoň hojalyk işleri boýunça ornbasary. Adymam hümmi. Ha, şey diýteni, onsoň munam alamşagy uratdymy? Howo. Onsoň menim side elinjek eltik gaýda aýryk gelşim. Oňarypsyň inim. Onuň şeýdip sadanda bolmak howasy gaçy berdi. Ay ona howa bolmady. Bolmasa onu aňdym wagtynda bolsa da bar. Onu da wagtyna Wagtynda onuň ay öz oňaryan, başaryan adam edeýine diýip ay onuň başaran diýem o wagt bir ulaqan umyt ýokda näme ykbal nesibe diýem bir zat bar. Kynnyşmadymy onuň pikiriňizi üýtgetmeklik ýa başga bir uğru saýlamak? Ha ýok, aýdym sada ukyp bolmasa da şoňa şeýle uly höwesiň bolanlygyna häzirem barlygyna begenýär. He ol dörejlikde diňe kömek edýär. Ol sen özüň hukman näl, sen saat salyp aýdym aýtmaň hukman näl şeýlemi? Gow dinleýiji bolsaňam ýeterli. Elbetde. O gow dinleýiji ýa-da gow okyjy bolmagan gaty uly zat. Onuň öz başyna bir sunwatda. Elbetde. Bizim halkymyz türkmen milleti hemişe de şahirana, şahannaz millet bolupdyr. Ol öz bagşysynam, öz hormatly bir ýazgyjylarynam sylaýan millet. Elbetde. Nurmurat Sarhanowyň ne kitap diýip bir hikaýesi bar da. Görýäňa türkmeniň bir kitaby. Inni ılaytada Mahtumulu'nun kitabına bolon neyle ägirt uly söýgüsiniň barlygyny görkezýär da şo taýda ýazdy. O da bir özüniň ähli dünýä malyny bermäge taýyna gow kitaby üçin türkmen diýilýän millet şoňarak millet. Okuw bolanmamy ýaly görýän hormatly prezidentimiziň kitaplary, sefer kitaplary, ilmi kitaplary gapdarymda durýar. Şol nusxawy şahirlerimizden başlap desanlarymyz, hormatly prezidentimizin kitaplary, bu zatlar bizim esasy bir ýörelgämiz, esasy bir görüllämiz da şu zatlar. Onuň şu madama şu kitaplar boýunça öňe baha berýär-de. Vekilli yazıcıların arasında Kömek Kuliýewiň eserleri özüniň gysgalygy, aňyr başy sünnälenen çeperdili, şeýle hem iňňän ýürege ýakyn owazlygy, ýerlikli hem mylaýym ýumory bilen turu başdan hasy göze gelýuli boldy. Aýratynam onuň eserlerini awtoryňmy ýa-da gahrmanlaryň adyndan okuja hödürlenýän ýumorlary, tebigylygy, ananarjylygy bilen biziň hasy gownumyzdan turýar. Eserde tebigylyk bolmasa eser ýok. Tebigi däl eseri okuja kabul etmeýär. Şol wagtda häzirki zaman türkmen edebiýatynyň görnükli wekili Kömek Kuliýewiň dörejçilik okuwy nusxa edinerlik mektebi öwrüli. Biziň pikirimizçe hiç bir zehiniň hem aýratynlygyny 2-3 sany söz bilen kesgitlap bolany. Şo da gowzat. Sebäbi her bir zehin hakda töwerekleýin, köp taraplaýyn, eýdi giderli hem delilli gurrun açmak gerek. Zehin bilen döredilen ýekeje eser hakda bir däle bir näçe makalalardyr, ilmi işler, gow gepleşikler we täsirli gurumdöşlükler ýazsa bolar. Şeýlelikde biz şol zehine düşünmäge bolan finanşygymyz arkaly öz duýgularymyza, pikirlerimize, öz dünýämize de düşünüp bilýär.
Mehriban telegörjülerimiz, ýazyjy, dramaturg Kömek Guliýewiň ojagyna mihmançylykda bolanmyzdaky söhbetdeşlik bir näçe sowallar we täsirli jogatlar bilen gazygyp gitdi. Aýdýalar muallimler hemişe institutda aýdýadylar şu kitap okumaklygy özüňe enni getirmelýärler-de. Nesiz maşgalaňyň arasyna kitaby nähil söýdirip bildiňiz? Şolaryň kitaby bolan söýgüsini gazanyp bildingizmi? Öz maşgalaňyň baş hökümine de ýazyjy, şahyr, umumyň kitap bilen işlerşen adam hökümine de. Aýol kitap okuman gowurýarlar. İň bolmany şu mat elektron kitaplarym has meşgul bolýar. Elektron kitapları okuýarlar. Men bilmeýän atlym tap okuýarlar da onuň şuňa diýer. Ýydan tapdyň menem okaýyn diýip gaýtyp menem. Ýöne kitaby söýgü dogrulanam, sen dogru bellediň şol. Bir şoňa kitaby söýgü döretmegem gerek. Nähil döretmeli şo söýgü? İlki bilene gowy kitaplary saýlamany öwretmeli. Dünýäde kitap kärnä, dogry mu? Onuň hemmesini okap ýetişmem bolmaýar. Gerekli raklatlary köp okap, onuň şo kitaby bir hili nime höwes gaçmagy mümkin. Gelnejem kitap okumak halaýamy? Gowy görýär, o käwat ilden öwrensor, goşgy adam käwat, entegem ýazýan zady, kitap goşgular kitaby. Men ay ona tölemi eline sürene ona ýatdan bilýär diýenýärli. Tora ýalmana gelnejem goşgy. Yo, soňra mena dogrusyny aýtsak, ha ilkinji okuyjy, men ha şu gelnejeňiz da. Göder gelneje kömek muallim goşgy ýazýan eken, soňlar proza geçip gidipdir-de. Bir näçe drama eserlerini ýazyp orady. Onuň nähil goşgulary ýazýady. Biz kän bir habarlam däl. Biziň tomaşaçylarymyň içinde de habarsızlar bardyr. Belki kömek muallimi başgarak poeziýaň, başga ugurlarynyň, prozaň görnüşlerinden tanaýanyrlar. Hemme oşga meze söýgü barada kän ýazýardy. Watanykda goşgulary bar. Onuň siziň ýadyňyza düşenler barmy içinde? Hawa. Ýadmyşan bar. Onuň ol haýsy goşgy? Görüp diýen goşgy. Bir görüp başlap etdir. Aýdyp beräýin. Bir görüp taýdy da ýykyldy suwa, gollaryny gargydyp gark bolup barýar. Onu halas etdi bir sada kişi dörrep özüni urup joşgully derýär. Ul batyr adamy öwdemmeler görüp köýdi muňa örtendi gaty. Diýdi adamlar, men akmaty bolsam gazanmazdy ol ahir bu şöhrady. Ýene de o kömek muallimiň ýazýan kitaplaryny okuýaňyzmy? Okuyan, ýazanam emmeden gowurýan. Meni şahyr etmese de şoňa golaýlardan gödel gelnejeňiz de. Kän başga goşgularymyň hemmesi diýenýärli, gödele bagşlanan goşgular. Söýgü barada goşgulary ýazýanyňda aýtdy gödel gelneje. Öň ýazýan eken. Ýaşlyk diýen zat bir joşup duran bir derýa ýaly joşup duran zat da adamyň ýüregi içine taganok. Ähli duýgularyň bir terwagty, goşgy man şeýdik dramaturglarymyň köpüsini görsem şu aslında goşgy ýazmakdan başlandyr görsen de. Soň-soňundan elbetde görürsüň başgarak ugurlaryna geçip gidenler känne onsuzam da. Ýöne bütün ömrüne şol aýdary kıssa bilen goşgyny bile utgoşdurup alyp gidýänlerim bar. Onun başarma gerek. Ol azada adamlara başardy da. Aktar, inni bollumy? Oy, oy. Oy. Özümden beräy. Özüňden aýa, menem özümden öwrendim. Köwşüňi çykaryňda men gäli bagyny çözmäl çykararlar. Düşünýärmi? Kakam nädip daň ýakany? Han göreýin hali. Häzir. Ula şeýle. Buda. Oy, durany böyle. Häzir. Ana. Durany. Ana. Şeysem. Ana. Vay. Ne bolaydı içten.
kömek molim ýazyjy bolsaň, şahyr bolsaň elbetde bilimini her şini artdyryp durmaly bolýar, köp okumaly bolýar, belli halipalarym görmeli bolýar. Siz bir neçe halipalaryň eline tälim alansyňyz, nirede bilim alaňyz? Ýaşlykdan şu gatken okap ken öwrenmek gerek da adama täbi. Adam ýaş wagtyň ähli okan zatlaryň, molumlaryň, halipalaryň eşden zatlaryň edir daşa ýazylan ýaly bolup galýar da, bütün ömrüňi saňa kömek edýär da şol öwrenen zatlaryň. Menim häzirki magtumulardan Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň Türkmen Filologiýa, Dil Edebiýat bölümini, fakultetini tamamladym. Okap 5 ýyllap gaty otmagymdan eline ilim aldyk, bilim aldyk. Türkmeni belli alimler olar içinde gaty belli ýazyjylarym, şahyrlarym bardy şu molumlaryň içinde. Ýöne onun diňe özüň ulanyp özüň peýdalanyp ýörmeli däl-de özüňden soňkulary öz taliplerini, şagirdlerini de öwretmeli şu zatlary. Öz halipalaryňdan öwrenen zatlaryny olary da geçirmeli. Tügeleme aktykly bolmak gowdat. Olar gelseler üý içeri ala ýad bolaya. Wahşy edip ýygy-ýygydan gelip dursalar bolmaýarmy? Ola keýwany, agtyk ýalamyr goglat tomy. Ola kakasy. Çağaçyklar tügeleme. Ýadap uklak galaýypdyrlar. Ay erteden her ýeýlek beýle agylap diýoşyň ýerine ýadanyrlar. Howada. Şu wagtda deňiz, senden başga adam maňa hiç wagt düşünmänni. Yollaşlym, kärdeşlem, şu iş başlanymda sırmasan adamlam ýygyndar maňa diýoş barýar derdiler. Emma ayna agtyjaklam bolýan düşündi. Şäherden ýörüp gelipdiler, atama kömek etsekdir. Kömek molim aslında şu ýazyjy şahyrlaryň köpüsi bilen söhbetdeş bolanmasa olar ýaşlykdan şu şygyryet bilen ýagny ýazmak bilen poeziýa bilen meşgullanyp başlaýarlar da. Şol şahyr hökümini ýa bolmasa ýazyjy hökümini özüni ikrar etdirmeli şu ýazyjy. Elbetde näme özüni zor ayakdan ikrar etdirme bolanokda. Şeýle. Ol rahmetiň bilen bolýar. Hawa öz rahmetiň bilen bir şahyr hökümini men özümi plan wagt ikrar etdirdim diýe biljek geldi. Kän goşgular ýazsamam, paýamalar ýazsamam ýöne men soň bir öz halipalamyň hem öz galamdaşlamyň bir deň duş şuňaly dosýarlamyň şolaň maslahaty bilen ikinciden sen nämen başaryp nämen başamajagyny özüňem duýýar. Men soň şu kıssa jarlaryny aýratyn bir hili üns berip soňa ýykyn edip girişimden soň okyjylar tanap ugradym kadýan mene. Sondan soň hawa. Ýöne men bilýän siziň bir ömür dörejiliňizde okandady. Siziň hatda hekaýaňyz daşar döwletleriň kitaplaryna da çap edilen. Ýaş şahyrlaryň ýazgylaryň arasynda. Hawa şol Ors, Belarus dillerini, Türk dilini onun garab bir topar eserlerim çap bolup çykdy hekaýelem. Gaty ýakymly zatlarym ýazyň şahyryň durmuşynda bolup dursa gowda. Ganat bagladýandyr bu zatlar. Elbetde. Bir neçe siziň kitaplaryňyz da bar. Ilkinji kitabyňyz haýsy ýyllarda döräpdi? İlkinji kitabym Çağalar Süni, Dost gözlegini diýip bir hekaýejimiň ady bilen baglanyşyp Çağalar Süni ýazdy. Ol ilkinji hekaýaňyz däldirler. Şu ilkinji diýseňem bolýar şonu. İlkinji hekaýam diýseňem. Ondan öňkü ýazlanlar olar hekaýe däller. Ýola ýöne bir synasy. Ýazyjy hem dramaturg Kömek Kuliýew kıssa ýazmaga başlan ýaşlar üçin uly mektep hem görüllidir. Geçen asyryň 80-nji ýyllaryna edebiýat meýdanyna gelen täze türkmen kıssasynyň wekilleri şol sany Kömek Kuliýew çeper dil meselesinde de epesli öwrülşik etmäge ýetişdiler. Kömek Kuliýewiň döredüjiliginiň käbirlerini atlanyryp aýtsak, Gargyş mama, Qarsaky, Şeytan şuhasy, Gumda ýaly hekaýalary, iki sallança garasy, Tükenmez könü, Yetimleriň bayramy ýaly powestlary, Ömür kerweni, Bari ýogum atly häzirki döwürde neşir edilen kitaplary bar. Gahrman arkadamyň şuňaly oňat ýol açmagy bilen
Na soňky döwürde bir sallamly bir kitaplarym çykdy. Ömür kerwany diýip, bar ýogum diýip çykarmaga nesir edip bir okuýjary hödürlemäge de Arman arkadaşlar bize mümkünçilik döretdi de. Umman kitap diýen zat ýazyjyň bir şahyryň hat adamyna, tanylmagyna himayet edýär de. Edebiýatda, döwredijlikde dünýä derejesine çykmak üçin tom kitaplar dälle. Käte sana aymal hekaýedir, bir ýa-da iki powestem ýeterlik bolaýa. Beýik eserler biziň ýazgylarymyzda da, şol sanna Kömek Kuliýew'da da bar diýip hasap edýär. Bularyň şeýle derejä galyp bilmek üçin bolsa, berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwri ähli mümkinçilikleri açdy. Kömek Kuliýew türkmen durmuşynyň haýsy tarapy barady? Halkyň tragediýasymy, gamgyn ýa-da şatlykly durmuşy barady gurun açsa da, bizi ýylgyrtsa da, tolgunursa da, begenlerse de esasy maksady okujuda, watana, ilgüne, hormatly prezidentimiziň alyp barýan il wähwitli işlerini gowlugy, söýgü oýarmaga zirgyýar. Ýazyjy Kömek Kuliýewiň häzirki döwürde neşir edilen Ömür Kerwany atly sallamly kitap bar. Ene topragyna çyn ýürekden tagdim bilen ýaşaýan, hyzmat edýän watanperwer ýazgynyň ogulluk söýgüsini okuju öz söýgüsü diýip kabul edýär. Sebäbi çyn söýgü oýarýar, gowluk döredýär. Kalby pek okuju bolsa elmadamy erwetlige däl, gowlugy öýkünegen bolýar. Şonuň üçin hem häzirki zaman türkmen kyssasynyň ýörgünlük wekili bolan Kömek Kuliýewiň döwredijliginde öz doly beýany tapan watanperwerlik, ilgine hormat, ene topraga söýgü, halk ýüreginiň ýaňy bolup bizi özüne çekýär. Edebiýatyň dünýä derejesindäki talaplaryny ödüýän hakyky çeper sözüň esasy borçy hem şondan ibarat. Kömek Kuliýewiň agramly ýazyjy hökümini okujularyň söýgüsini gazanmagy çeken awrsyz zähmetiniň netijesi bolup oňa ul awra getirdi. Ol halkyň eserlerini söýüp okuyan kyssaçasyna öwürli. Hakyky ýazgy üçin bolsa, şondan belen, şondan gymmatly serpaý ýok. Onun aktıklarınız köp goş öwrenýärlermi? Sizden soraýan, massaga sora gelýärlermi goş öwrenmekde? Bular howna. Onu olar bilen gurunda şolal goşgularyny dinler. Bala sen neçinji sınıfda okuyan? 16-njy mektebin 2-nji sınıfy okuwçysy. Tuweleme, sen öýde ejeşdiýärler, ha? Hawa. Sen hakykatyň ama sen aktaklan ekenim. Onun mektepde joguralaryň ejeşdip ýüzlenýärlermi ýa hakyky aktaklanadyň bilen ýüzlenýärlermi? Gulwan diýerler. Oğul Gurban diýerlermi? Onun mugallim ady kim mektepde? Gülistan. Gülistan mugallim sana köp 5'lik goýarmy ýa 4'lik goýarmy? Es bilen 4'lik goýar. Onu sen diýmek hem 4'likçi 5'likçi okuwçy bolýanda. Ona käm goşgular öwrenýärmi? Aýdyp berjekmi de goşgy? Hana onu dinlersen goşgyny? Günüm bolup mudan bahtiýar. Gatducu elimizde ihtiyar. Biz korporaýasiýas bahtiýar Allahdan üçün sabar arkada. Tuweleme, berekella, sen ýene de goşgy bilýärmi? Aýdyp berjekmi? Hawa hem halin bilýän. Şeýlemi? Hana näýdimi? Hem hali toqdy halkymyzy wasf edip eseleci öğretti. Hünere kesep edip diýip öğrendim hany. Sen onu bunu harplyk bayramyna aýdan bolmaly, howamy? Ha harpy barada goşgy aýtdyň. Onu sen sanamany, goşmany aýyrmany bilýänsiň. Ezanlar var adam goşgy aýdyp berjek. Onu dinlersen o goşgyňam. Bir diýen sanlaryň basy hem sanlara gerben gasy san bany tirkap gider sedip sanar artar gider jimjan sen hani sana 1 2 3 ýetirona. Tuweleme, berekella. Sen ýene de kän sanamany öwreniginiň goşmany, aýyrmany, köpeltmän, bölmän bolýarmy? Hanana beýlik körpeje jigim bilen hem tanış bolar. Sen näçinji sınıfda okuyan? Men 43-nji mektebim 2-nji sınıf okuwçysy. Onuň sen mektepde mugalliming ady kim? Sülgün Muhammedowna. Sülgün Muhammedowa seni şu wagt görüp oturanlar. Salam aýtjak mugallimge. Hanana aýdan mugallimge salam. Salam Sülgün Muhammedowna. Men sınıfnaş joralamada salam aýdýan. Men tomysky dinç alışdym. Wagtymy ören şadýan geçirýän. Ejem men silahlara gitýär. Eziz arkadaşımyza köp sag bolsun aýdýas. Men geljekde 5'lik bahalar bilen okarym.
Berekella. Onu seňem goşgyň diňläli. Nähil goşgy aýdyp berjek bize? Vatan varada. Anonna watan barada goşgyň diňläli. Bu vatanna hemmelerin keypi jak. Ondan bilen kadap uryars geljegi. Döwlet adam üçün diýer arkada kapılamız açyk gelip görjegi. Hormatly prezidentimiň gurdurup halkymyza ulanmaga beren Medeniyet şäherçesiniň häzirki zaman ýaşaýyş jaýlaryna ýüzlerçe dörüjülük maşgalalary bagtly ýaşaýarlar. Şolaryň birim ýazyjy Kömek Kuliýewiň Bagtyar Agzybir maşgalasydyr. Kuliýewlaryň maşgalasy bilen öňkän bir tanışlygymyz ýokdy. Bu döwletli ojagyň gapasyndan ätlenmezde dörüjülük toparmadyň her birini ýyly mähir gurşawaly. Gelen mihmani güler yüz duz çörek bilen kabul etmek Türkmeniň edehetinde var. Sada, çeper dilli ýazyjyň maşgalasam çağalarym sada. Sada gylyk häsiýetli adamlar bilen söhbet etmekligem juda ýakymly. Kömek muallim we onuň ýan ýoldaşy, gözel gelneji, çağalarynyň terbiýesine we adamkärçiligine uly üns berýän eken. Prezidentlerine iň oňat we ýokargylyk häsiýetli adamlar bolmagy ünleýän ene ata çağalarynyň öňünde de nusga bolmaga çalşýar. 3 gyz, 2 ogul, 2 gelini we agtyklaryny daşyna üýşürip oturan ýazyja maşgalasynyň arasyna ýerlikli gurrun etmäge de gowy gurrunlar tapylýar. Ol häzirim gowy gurrunlary ýaxşy ýatlamalary oňat degişmeleri bilen ýakynlaryna täsir döredip otýar. Bu maşgala giňde Serhanyň daşyna diňe bir toýdur bayramçylyklarda ýa bolmasa maşgala bayramçylyklaryna üýşmän günne aşy ýygnanşýarlar. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne bu maşgalanyň bagtly ýylgyrşyny görmek nähili ýakymly. Şeýle bagtyar maşgalalaryň şu güni ertirki gün üçin uly tagallalar edýän hormatly prezidentimiziň jany sag, ömür uzak bolsun. Kömek muallim, gurrunmyz siz bilen dowam edeli. Şu döretmek üçin ýaş tapawudy barmy? Wagt geldigi sahat kämellesip, şuňaly ýazyjy şahyrlar, dramaturglarym adala şeýlenemedi. Onuň ýöne elbetde men gowny bolmasa şo goşgy wagtda şonu aýtmak kynrak-da. Ýaşlyk o bir wagtlaryň geçýägi diýe doldam. Soň dörüjlüň beýleki uğurlaryna ýykyn edip başlayan adam känä şoňarda. Egerde häzir ýaşlygyňyz täzeden gaýtdyr, getirseler siz nähil joşardyňyz? Ay onu da bu gözel ýanymda bolsa ýene şo öňküýär goşgulardan başlar. Ama onuň ýaşlykda ýazylan goşgular olan bir biderek bihuda giden nokta. Soňlarym dörüjlüňe kömek edýär zatlarda. Onuň bir elbetde adam has bir akly goýulşandan soňra bu ýazýan zatlarym dünýä garaýşym ýa has başgaça bolýar-da. O näme duýup bilýäňiz siz onu? Aynha eýem öň näme başda sen bir gaty bir üns bermeýän, düşünmeýän zatlaryň soň gitdigiçe has oňat düşünýän. Ağa, Ne mata? şo gidişler şu gelişmeyi. Gizlen peçe oynadık dağıtı. Sen gizlen peçen oturmadıla koyaşak. Sene uçağında bir yanlara gidiyen, men orta gözüm yolunda. Bar, aşağına ayırdı naharını. Ýazaýyn nip ýazyp bolarmy? Men näbir il tersine bolýar köplenşde. Şuna mudamaten taliplerin arasynda diýenýär. Onuň arasynda käbat bir boş wagtym bolýar bolan, şonu oturup ýörüýte oturup gapyny içinden gulplap diýenýär. Ýazjak bolýar, şowat bolanok. Hiç stat gelenok şowatda. Onuň ılgam gelenok. Onuň niçik mi iýişiň başyňdan agdyk şeýdip bir depen bir dawanyň diýär. Soňalyk döwürler gelýär, şo wagtam ýazasym gelýär-de. Onuň şo gelen ılgam nähil saklap bolýar? Sakladýan wagtym ka diýen mene bara. Ol han öz sultan öz diýýän, ol tapmasy bardy çağlykda nime diýerler. Gelýsem gelmez diýär, gelmediýsem gelir diýär-de. Soňa bara tapmasaň nime adamyň dodoklary. Gelýäňde bir-birine degen ok. Gelmediğinde de diye, o değil mi? O cevabı sol.
Yöne göçme manına yankı ilhamı da son diysen oluyor da dörüzlük meselede ulanıp oluyor da. Saat 4'te uyunuzda bol. Havuzda suya düşmeyeceğiz. Ey atam ölüyor, atam ölüyor. Haydi köpeği oğlu. Atasına benzettir. Ata, Ha? neme giden yerinde keneglen yan ayata. Nakarın soğudu. Bar, geçti aşkhanada nakarın iyi. Var oğlum. Kömek muallim, meni şeýle sowal has gyzyklanýar, ýazmak üçin zekin gerek diýerler. Egerde zekini ihlas bilen utgaşdyrmasaň zekin kütelmezmi? Kütülür. O zihinin kaptalyna birinin bir uly ýazy aýdan sözü bar da şol bir düşünmejek diye zihinin ba bolsa diye şoň üstüne ýene 99 götürüm zähmet gerek diye da. Diýmek şo zihini östürmeli sen onun diňe zähmet arkaly öz zähmetiň bilen Ýazyjy üçin näme esasy durmuşda? Durmuşyň içinde bolmak diýen mene. Adamlaryň arasynda köprek oňorsaň, azrak gürläp köpregim dinleme. Esasy ýazgylanda gürlemeler. Hawa, so ýazýakan man adamlary näçe köp dinleseň şonça gowda bir nakıl bara. Näme diýe? Ağız 1 diye, kulak 2 diye, ağız gürläp dinle 52 diye da. Siz şu wagt her bir aýdýan sözleriňizi nakal bilen utgaşdyryp ýa-da köne ata-babalarymyzyň aýdan sözleri bilen utgaşdyryp aýdýaňyz, biziň sowallarymaza jogap berýäňiz bu gurungdaşlyk has täsirli bolýar biz üçin. Men bilýän siz şol atalar sözünem nakıllarım gadimi türkmençilikden yitik giden köne sözleri öwrenmegi ýa şolary öz gurunglaryňyza goşup aýtmagy halaýanyňyz bilýän. Ay ol hawa soň adama bir hil ol bir zerurluk ýaly bolgalýa da ýazja şahyry dramaturg ilkinji nowatda oňat dil gerekde. Oňat dilem näme ýanky ýaly zatlardan öwrenilýär da şo halk dörözlüginden ýanky diýişiň ýaly nakyllardan atalar sözlerinden desanamyzdan nusgawy eserlerimizden öwrenilýär onuň mene şol ýaşlykdan bar gözlegim şoň aldatlarda köne sözler bu sizin bir işiňizden bir bölegi öýdän ha? Elbetde hukman ol gerek zatda özüňe şoň gerekligini hasam soň hasam gowduýan da. Men bilşime görä siz özüňiz ırımçyl adamam bolmaly. Irımlara da ynanmalym gerek ýerine ýöne gaty bir beýle bir yrımçylym bolmaly. Doğrudan bar zadan emedim. Va eýsem näderkä diýip otursam bolmaýar da. Ýöne gow yrımlara ynanmaly diýip düşünýän mene. Özüm madama gowlu goýarmaly ähli zady da. Ne şeyle de bular. Şu çöreği yağmur yegini eltip ber deyip iyi verdim öyle. Onu yüzüne alıp bara ayttık. Görsem tigrin şahından asıl gıdı. Ana. Çöreğin üçün Tanrı akadan kırmızayla. Sen olmadık olsan men ne derdim? Bana şun yar bolýar. Ertir men aşk wagt etmeli boldum. Ha, eýgilik mi? Eýgilikle Begiljan jaý yapdy. Jaý toý çekip jaň etdi. Gaty bolupdyr, tügeleme, toýly bolsun. Ol aşk wagtyň näýräginde? Hay, huşum vurdu. Kömek muallim, siz häzirki wagtda Türkmen Döwlet Medeniýet Institutyna dramaturglar okudýaňyz, teatr öwrenjileri okudýaňyz, bilim berýäňiz. Şo dramaturg bolmak üçin köp okumak gerekmi ýa ýazyjy bolmalymy, şahyr bolmalymy üçin kim bolmaly şo bolmak üçin? Ýanky zehin hakda gurrungyzam ne ýatlasak häli ilkinji nowatda adamyň özüni zehin okuyup başarmak gerek de dörözlük için. Uçkuncuğu bolsa kämilleştirip, urukturup, gözüktirip bolýar da. Kıssanyň goşgynyň şagyriyetiňem de
dramaturgiýanyň bulan hersiniň ýoly başga, hersiniň tägleri başga. Ýöne şu hemmesi üçin hukmany berja edilmeli şertler, kanunlar diýen ýer bar-da. Hawa. Umuman ilimde bolşy ýa. Hawa. Oň üçin ýöretim mektebi geçmeli bolýarmy? Elbette geçmeli. Biziň näme bar oňjak dadymyz şu zehinci ýaşlara haýsy uğru has bir ýakyn edýänni aňmalla mollum ilki. Ol dramaturgiýa has oňat nememi şoň ukyýbamy ýa kıssa has ýakyn edýärmi ýa goşga ol şahirmi azanynda da şonu mollum ilki şonu tanamaly bilmeli. Onuň şo boýunçarak senene şuwrak gitseň şowly bolaýmy mümkin diýerek şeýle maslahat berilýär da. Teatr köpçüliklerin sanat, oň özünde bolsa kämil drama eseri düzýär. Tanymal türkmen dramaturglarynyň şeýlede dünýä belli daşary ýurt dramaturglarynyň kämil eserlerinden ilham goruýeten ýazyjy Kömek Guliýew hem ýurdumyzyň teatrlarynyň repertuaryndan düşmeýän sahna eserleriniň edebi esasyny ýazýar. Häzirki wagtda bolsa ýazyjy Türkmen Döwlet Medeniýet Institutyna bu ugurdan ýokary bilim alýan ýaşlara sapak berýär. Türkmen milli dramaturgiýamyzyň aýratynlyklary, häzirki zaman türkmen edebiýatynyň talaplary we aýratynlyklary dogrusundaky okuw sapaklary talip ýaşlaryň ünsüni çekýär. Talip ýaşlaryň has kämilleşmekleri, ilham gorlarynyň has baýlaşmagy üçin Usat Halipa ýazyjy öz zähmetini gaýgyranok. Ol sapak berýän taliplarynyň özleri bilen bilelikde hem sahna oýunlarynyň edebi esasyny ýazýar. Bu hem edebiýata howesek ýaşlaryň kämillik ýolundaky ygtybarly ädimleri. Çünki hormatly prezidentimiz milli edebiýatymyzyň has kämilleşdirilmegi, halipa şägirdlik ýolunyň ygtybarly dowam etdirilmegi, netijede bolsa milli edebiýatymyzyň we sanatymyzyň has kämil miweleriniň döremeligi barada pen sargytlar edýär. Şonuň üçin gahrman arka dagymyda her bir sanat adamsynyň ýüregi alkyşdan doly. Dürüstlük diýilýärdi, dogrudanam ony okudyp öwredip bolmaýar da. Raýtada dramaturg diýilen şeýle bir söz bar, dramaturg bolup dogulmak gerek diýerler da. Näme üçin? Beýlekilerden has başgaça da, ol öz başyna bir dünýä. Beýlekiler diýeniňizde siz şol kıssa, şygyr, şolardan has başgaça da. Naýdaly kıssa, meselem beýan edýär diýilýär da, ýazyjy ýazyp beýan edýär. Dramaturg görkezmeli. On keşfin jannatyny. Hawa şol sahnada özi gödöňüne getirip ýazmadylar dramaturg ýazan. Sahnada gödöňüne janny adamlar ýalyp gödöňüne getirip ýazandy, şonu rejissor şonu sahnaga geçirip bilýär. Tapar mehrem. Hem kakamam. Hem özüňe öýrenip bilip gaýhaň. Hay inni hem oğluma beýrilýär. Hem armamy galdy ha. Ay bildirmeýär haw ýigitler. Olsun özüne de ay görüňli. Sen şunu her ýaxşy edýärsiň. Şeýdip bir ujumyzdan öýürüp durur olsan kimem däl ho. Ay olsun kirek bole. Hey aramyzda üýlüşligimiz ýekejen. Durmuş hakykaty diýip bir zat bar, onuň seper hakykat diýip bir zat bar da. Şo durmuş hakykatyny alagadan şo bolşy ýaly beýan etsen kıssada bolanok, ol sahne eseren bolanok da. Biziň şuňky ajaýyp döwrümüz berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň her güni bir üýtgeşik bir ajaýyp bir gün bolup gelýär da. Şu ajaýyp durmuşdaky bir gözellikleri biz her gün her adamda duşýar. Onuň şo zatlary ýazyjy, şagyr hasam seper beýan etmek. Şonu bir ýanky okan adamlaryň ýa tomaşa edýän adamlaryň ýüregine junk bolar ýaly. Şolaryň göwnüni galkyndyrar ýaly edip şo derejede beýan etmeli ýazyjy, şo derejede dramaturg sahnada görür ýaly etmeli, şeýdip ýazmalylar. Onuň gahrman arkadagymyzyň ünleýän bizden ýazyjy şahirlerden, dramaturglardan garaşýan adam şoda. Şo biziň durmuşymyzyň şuňa ajaýyp oňat durmuşymyzyň gözelligini
şu şeyli derecede, yukarı derecede, çeper derecede adamlar halar yali derecede vasf etmek, açıp görkezmek, vaat etmekten. Onun bir hormatly prezidentimizin ediyen her bir işleri, tutumları, öňe sürýän başlanışlary, islenlik ýazyjyny, islenlik dramaturgy şahyry o joşturup bilýär da. Kömek muallim, size şeyler sual bilen yüzlenesimiz ile sebebi bizi gyzyklandyran bir näçe suallar var. Şu teatrın sahnasyna goýulan eserler barada, laýtada sizin şol bilýän zatlaryňyzy ýaşlara geçirmeklik barada. Dünýä edebiýatyny okuduk biz. Elbetde dünýäň edebiýatynyň bir görnükli wekilleriniň dörejiligi bilen hem kitaplaryňyz bilen tanışlygymyz bar. Elbetde ýöne siz ony has içkin öwrenýän dramaturg ýa-da şahyr bolup durýaňyzda. Ine şol türkmen teatryna goýulan eserler nähili bolmaly? Sizin pikirinizçe? Yoksam bizim teatrymyzda da şu dünýä edebiýatynyň eserleriniň alynan kän spektakller hem goýuldy. Ýöne türkmen teatryna şol spektakl nähili bolmaly? İlki bilen öz nusgawy edebiýatymyzy, soňra dünýä edebiýatyny başardygyňça şonu bilmeli. Diňe onu bileniň bilen öz-özünden dörýän zat däl sepereter. Ýöne şol ýa-ni gowy ýatladyň şo dünýä edebiýatynyň nusgalyk eserleri türkmen sahnasynda köp ýyllardan bäri goýulyp gelýärdi. Shakespeare bolsun ýa beýleki dramaturglaryň eserleri türkmençe, türkmen sahnasynda goýulýar, häzirem goýulýar, şumadam goýulýar. Türkmen ýazgylary, dramaturglary üçin hem nusgalyk aýdaly dünýä edebiýatynyň bir umut eseri alyp sahnada goýuljak bolsa, türkmen halkynyň, türkmen milletiniň bir özüniň aýry synlyklaryna, mykylyk häsiýetlerine, däpde surlaryna bir gabat geläjek zatlar bolmaly. Şu bizim milletimiziň Demek şol türkmen dramaturgy ýazypdyr diýdirmeli. Edil Howaşyn ýazan adam türkmen mukadip bir hili şoňa adamlar tomaşaçylar begenmeli şoňa. Ana şonu şol dünýä edebiýatynyň türkmen sahnasynyň iň oňat eserleriniň biri. Kötü. Anayt bir. Gör oğlum ben çağıryan idin oynayamı. Toy poy dağvamıdır. Hey. Kerrevdanlar bir şuwelen var ha, apdur be. Näme diýen kötü? Näme? Toya çağırın gel. Başga gelmeler ha gel. Ha? Buraya geç gelen oğlum otur. Hay geç otur. Ne yapayım? Şegaydıcı gitmeli. Şegaydıcı. Gözaydıcı? Ha. Gözüm aydın diye gördüm. Şegaydıcı diye ha. Ben babadım yırtıyan ay. Hem de kere adam var. Oğlum, şegaydıcı değilim. Aytdığımı da öyle ya. Öyle ya, öyle. Gördüm diysene. Ay gördüm diye. Ona kötü. Olmağını desen bağır alıdan gördüm. Ay o kötü. Şimdi senin o yaş yuşadı. Yaşına bir çeni vardır. Böyle de. Devam ho! Devam! Ay tamam ho! Ay gitmiştim ben ho! Gergede gitti şu zaman. Vay beni! Yakım ağa. Ben çağırdım onu. Dramaturgiýaň özünden näme bolmaly? Hereket bilen waka ene şu drama eserini, sahne eserini döredýän zat şoda. Millilige nähili üns berilýär dramaturgiýada? Türkmen dramaturgiýasy şu tarapdan gaty öňüdüşlikleri bardy. Kagajan Aşyr Fiýaly, rejissörleriň, Bilbil Mämedow, ýa şeýle gowy dramaturglarymyz, Gowuşdeli, Daňa Tarifýaly, şeýle gowy dramaturglarymyz bar. Şolaryň eserlerine sahnada ilkinji göze iýilýän zat şu millilik. Kömek bolum ýöne şu hikaýany milli etjek ýa milli etjeklik bolarmy? Ay onu hawa milli on edwa bolanok. Sebebi
käbir ýagdaýda görýärse, şo milli etsek bolup, ay ýa hayal kedýsin ýa köne sözlermi, ýa bir hili bir owadan sözlermi, olar bilen milli edip bolanok eseri. Men pikirimçe, şo ta millilik o taýda şo eserin gahrmanlaryny, şoluň häsiýetlerini görünmeli ilki bilen. Görülen ululuk kiçiligden gelsiňe bagly. Biziň ille bir destur bar. Dud bilen geleni dud bilen garşalýarlar. Galyç çülegelen hem galyç bilen. Men galyç bilen. Hoş geldin takdir. Aýdýana beýleki halklara meňzemeýän bir hili türkmeniň aýratynlyklary bar da. Ana şonu tutup bilden, şo sen gahrmanlarynda da şo görünse, ondan diýmek milli diýse bolýar şo. Men yüreğimin yağını savurup alıp kaçtım. Yer beydip men yüreğime dağılırsalar yani. Sen menden näme yamanlık gördün? Ey zanlar! Men senden hiç il yamanlık göremok takdir. Ýalgytdyr bu. Eger bu iki juwan bir-birini halan bolsalar, yer ikimiň alajymy näme? Menem Gülrukjan oňorsam gelin alçyda sağçulap alyp kaçaktym bolýan. Bolmapdy. Ben turgaydım. Gıyız atası, biçare deyipdirler. Eweljan turawlyk ikimiň bu näme geçiläýdi eken. Ýazyjy Kömek Guliýewiň dörejülük sanlygyna kıssa eserlerinden başga da köp sany çeper hem dokumental filmleriň ssenariýalary bar. Biziň pikirimizçe ol kino sunugaty bilen has soňrak içgin ysnaşy bogrady. Ýöne geň galarýan zat kino sunugatynyň bir topar täýerlerini iň esasam kinoçynyň nazaryny Kömek Guliýewiň başga hekaýelerdir powistlaryna da görmek bolýar. Kömek molum, siz diňe bir dramaturgiýa, kıssa, şygyr ýazmakdan çäklenmän, eýsem, ol hanadyň türkmen film birleşmesi bilen ýakyn gatnaşykda. Bir näçe kino ssenariýalaryňyz da bar. Şu institutda gelmezden öňürti, şu Oğuzhan adynaky türkmen film birleşiginde de işlemek meýser etdi. Şu ýerde oňadan kino rejissörler bilen işleşdik. Çeper filmler, dokumental filmlerim dörüdülli, o sodatlarım bana bir oňut mektep boldy da. Sebebi dramaturgiýa diýilen zat, ol kino dramaturgiýada bar, onuň teatryň dramaturgiýasy bar da. Ýöne ikisiniň hem umumy zatlary gatken. Biýjan, nähil borqa? Radiýlik berýinmi? Qakamda olara geliberiň diýen ýaly. Ejemem aýtdyydym sen göwnüň ýykmart diýe. O nähilke? Siz bile okuduňyz-a? Aýtsana, nähil şol oglan? Biýjan çynyň aýt, men owadan ýüridi sen ýanyňa maslahatlaşmana gaýtdym. Mine ony kakawaşrak ýaly görýän. Gorkýan. Biýjan, aýda. Gorkma bossan. Ýağmur gowy oglanlar. Maňa ananay. Şoň bilen ykbalyň çatylany bolsa, diýmekden bagtly. Sağ ol Biýjan. Mehriban telegörjüler, Kömek Guliýewiň dörüdüjüligine, ýazan powistlaryna we hekaýalaryna goňşy döwletleriň belli ýazyjylary ýokary baha berýärler. Mehriban tomoşaçylar, Kömek Guliýewiň dörüdüjüligine tutuşlaýyn ser salyp görende şeýle bir ahwalat hasa göze dürtülýär. Ol öz eserleriniň bire adyna, biram iň başga jümlesini, soňra da jemleýiji sözlemlerini aýratyn üns berýär. Biz bu wagtynda Kömek Guliýewiňe şeýlerek sowal berdik. Ýazýan eserleriňizde, dörüdýän eserleriňizde at takmak barada köp pikirlenýäňiz, men öz-özünden gelýärmi? Men pikirimçe şol at takmaklyk esasy mukanyany eseriň. Iň jogapkar, iň çylşyrynly, ödem kyn meselesi. Doğru aýdýan. Ata dol ulalaşýan sebebi seper eseriň ady
heme bir özüne çekici olmalı. Okuyucun ya tomoşatçın bir şonu gıdıklanma döremeller so adının iyi. Bir ne meka ne eldatka didirmeller. Ola şol adın nereden alýaňa? Mene kän kelle döwýän. Ada gaty üns berýän adyna da. Gaty umut ad tapmak ol şowluk dip adap etmeli. Eserdäki pikirim şo ýerde aňdyrmaly. Biriniň aýdýan sözi bar. Eserin içinden diýe eriş argaç bolup geçmeli şo ad dilinde. İň soňda şo näme şeýle ad goýlanlygyna okuçy iň soňuna düşünüp onuň mundan çykdyw diýär da soň. Ýöne tötänen bir zat diýip goýermeli däl atdy. Nire? Atamlara kömek bermäge. Okuň näme? Okumuz gutorda Kakajan Tomskı diýen jalşa çykdyk. Ejeňe toradyňmy? Kakajan sen bolýa diýsen ejemem ýok diýmez. Ýertenkiler näme diýer? Tehet tüne gitjek diýsem ýok diýmerler. Yer bolýa. Idi. Bu soňşly zähmet çekýänimizi gördükçe gahrman arkadamyzyň ýol başçylygyna elbetde şu döwürde dörüjülük adamsy dörüdüp zähmet çekip ýaşaýan onda da ajaýyp döwrümizde de. Ine siz şu döwrüň eseri, şu döwrüň owady, şu döwrüň sesi, şu döwrüň heňi nähil bolmaly? Şo barada aýtsaňyz. Şu döwrüň sesini ses ädimine ädim goşmak hem aýtdyk. Her bir ýazgyň, her bir şagyryň, dramaturgyň, rejissörüň, aktýoryň umman ähli sunat işgärleriniň dörüjlük adamlarynyň borjy wezipesi. Onuň galy berse de näme? Ol bir ýagşylyk diýilen adam ony bilmek gerekde. Ýurdun bir görýän ýagşylyklaryny, garman arkadagymyň döredýän şuňalyk bir ajaýyp mümkinçiliklerini onu hökman aýtmalym, hökman onu wagt edip düşündirmelem şo zatlaryň manysyny, şo zatlaryň bir de ähmiýetini şo zatlarda. Onuň iň oňat bir öwrüşükler, iň oňat ädimler, täzelikler şu gahrman arkadagymy şu ýurt başyna baş tutan bolup gelen günden bäri şu gowluklar dowam edip gelýär. Şo günlerden başlanan gowluklar şu dowam edýär. Görýärmi şu hormatly prezidentimiz şuňaly bir dünýäde bir deňi ta ýok diýilýän şuňalyk bir medeniýet şäherçesini gurdurup şuňalyk oňat binalar bilen ähli hem mektebine, çağlar baglaryna sen hemme zady bar da şaýda. Ine şuňalyk ýerden bir oňat şeýle bir köşk ýary gowy jaý näbede sowgat berdi. Bu zatlar o adama bar aýdýana nähili adama bir ganat berýär, adama bir hem adamın yüreğine mudama şo bir alkış duygularyny döredýär. Hemmesiniň aňyrsyny pikir edip otursaň, bizim gahrman arkadagymyzyň ýadawsy aladalary barda. Şu oňat esretli bir durmuşyň aňyrsyny şo barda. Onuň bir iň esasy adam ýazgy şahyr üçin ertirki güni diňe özüň däle bütün bir halkyň, milletiň bir esretli geljegine bolun anam gerek. Şol anamam biziň gahrman arkadagymyzyň tutýan beýik tutumlary, amala aşyrýan, durmuşa geçirýän şeýle ajaýyp işleri şol anamy döredýär. Onuň galy berse de sen döredýän eserleriň adamlarda bir şoňaly ruh belentlik döretmeli, adamlarda bir hili bir joşun döretmeli, şeýle bir esretli durmuşda ýaşamagy döretmäge, işlemäge şeýdip bütün bir maşgalaňy, agtyk sowluklaňy, ogul gyzlaryňy gowanyp ýaşamagy, şeýle giň mümkinçilikler, şeýle oňat şertler döredýän gahrman arkadagymyzyň hormatly prezidentimiziň belent başy aman bolsun, jan sag bolsun, ömrü uzak bolsun, ähli tutýan bütün adamzat ähmiýetli beýik tutumlarynyň hemmesi mudama rowaj alsyn.
Köp sağ olun, kömek muhallim. Arzularınız hasıl bolsun. Bizem sizin arzularınıza goşulýar. Goý elmedama ýurdumda şu sizin aýdyşyňyz ýaly. Diňe ösüşlerden ösüşe gitsin. Gahman arkadamyň ýol başçylygyna halkymyz hemişe agdy bir ýaşasynlar. Çekýän zähmetleriniň hözerini görüp ýaşasynlar. Şeýle bagty biz size de ýene geljekde arzu edýäs. Elmedama çağılaryňyzyň bagtyny gowanyň gapyňyzda toý bolsun. Bizem sizin gapyňyzdan diňe toý diýip gelelen. Köp sağ olun. Gurungdaş bolanyňyz üçin mehmançylykda kabul ederiňiz üçin. Sizden sağ olun geleniňiz üçin şeýdip bir oňat gurrungdaşlyk gurnanyňyz üçin sizden sağ olun. Köp sağ olun, sağman işler. Ynha edýär watandaşlar, mehriban tomaşaçylar gepleşigimiziň şu gedekki sanyna belli ýazyjy, dramaturg, halipa, muallim, şahyr, kömek Kuliýewiň döwletli maşgalasyna, agdy bir hojalygyna mehmançylykda bolduk. Biz de ýene bir ýola dünýädäki gowy zatlar arzu edýäs. Biz bagtyar zamanada ýaşadýan hormatly prezidentimiziň jany sag, ömrü uzak tutumly işler hemişe rowaç bolsun. Şeýle ýaşy arzuwlar bilen gepleşigimizi geçirip oturýar. Hoş sag bolun, edi diýleşler.